Şeýlede Türkmennew döwlet konsernyň ýol başçysy bilen Dragan Oil Türkmenistan Ltd kompaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktory Ali Raşid Aljarwanyň arasynda duş geçirildi. Duşda döredilen mümkinçilik hemde mihmansyýerler üçin hoşallyk bildirilip 2024-nji ýylyň 11-nji iýunyna geçirilen Türkmen Kare işäwlik maslahatyna atnaşanlygy hemde oň şäherlerine Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy bilen duşlaryň bu ýa bellendi. Sonra kompaniýanyň wekilleri Hazar deňiziň Türkmen böleginde ýerleşýän 19-njy deňiz toplumy boýunça geçirilen 3D ölçegli seismiki işleriň tesirleme derejesi boýunça täzelenen maglumatlary barada tanışdyrma arkaly çykyş etdiler. 19-njy deňiz toplumyna geologiýa gözleg işleriniň taslama tapgalary, geljeki saýlanan ýerleri, goýlaryň gazyljak nokotlaryny saýlap almak, geologi gorlaryň hasaplamary, goýlaryň gazyljak nokotlary baradaky meselelere seredildi. Duşda oňatnaşlar Neftkaz podagynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek babatda döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hoşallyklaryny beýan etdiler.